Birnäçe sany diňleýjilerimiziň haýyşlary esasynda, döwürdeş şahyrymyz Kerim Hallyýewiň owadan setirlerini. Men seni näme üçin söýýän bilýäňmi? Özümem tapamok soraga jogap. Ýöne arzuwlarymyň barynda sen bar. Olar şeýle bir köp, sanasaň sogap. Bagtly bolmak üçin, baýamak üçin, Zerden däl öýümiň rysgaly bilen, Hem-de bir ömürlik hoşlaşmak üçin Ýüregimiň biderek gysmasy bilen. Men seni näme üçin söýýän bilýäňmi? Tör diwaryň berkje saklamak üçin. Maňa berenlerini enem-atamyň artykmajy bilen haklamak üçin. Üşäp, özgeleri görüp düýşümde, Ýatyrkam üstüme ýapmagyň üçin. Bir gün balajyklam eje diýşende, Sen gelip olary öpmegiň üçin.